Şo becerileri fizik taraftan becerilerini ınandık da moralny, psikologический keselleri nädip şo rol oynayan beceri galadayny. Şo. Ören gol soru. Esasy gorky, gahar, arada gaýgy, güýnenmek, ruhy näme diýişler. Onu nädip aşyk beceriýänim şeýlere düşündirip bolýar. Meselem adamyň kellesinde 90% ýakyn suw var. Şo suw adamyň pamytyny, informasiýany taklýar adamyň kellesinde. Eger suw diýen kinony gören bolsaňyz, şo taýda şo zatlar düşündirilýär de. Suw informasiýa taklýar eken suw özüni. Kompýuterda kremni özünde informasiýa saklaýaly adamyň kellesinde de suw informasiýa saklýar. Pamyt saklýar. Şoň üçin hem eger adam bu taýda şo suwa sen gowy diýsen suwa ogadan duňýar. Suwa sen erwet diýsen erwet bolup duňýar. Ya öz alýan informasiýasyna görä ogadan ya erwet bolup duňýar. Eger şoralar kelläňde de gorky bolsa erwet informasiýalar bar kelläňde. Erwet pamyt başyndan bolup geçen datlar. Açatyň şolar ýugulup çykýar suw bilen. Şon öz içinden çykýan suwukluklar bilen bile çykyp gidýär. Gorkulan, aradalan, gaýgylan. Näde suw maglumat saklayandan bildiler, alimler. Meduza diýen canlar var. Şo canlar içine hiç beýnesi zady bolmasa da, diňe suwdan aşagat ýok içinde. Ne suw meduza. Diňe dura suw var içinde. Şu bolany da öz awyny tutulýar, awlap bile diýmek pikir edip bilýär. Şeýlikde suw özüne maglumat saklayandan bilýär. Şu wagt kompýuterda maglumat saklayanlar kremli, daş. Gelecekte kompýuter suwdan bolsa, olam ýa-da canly, canlarlar ýaly gowy pikir